hamidan we musalliyan amma ba'd. Bol şiirin enwany haja gitmän ýörse günäkär bolar. Sene 1393-nji ýylyň hemel aýynyň owal kugyny ýani juma gün bir adamyň hajy pardy bolsa üstüne haja gitmän ýörse günäkär bolar. Huda berip döwlet gelse destine haja gitmän ýörse günäkär bolar. Gystan mali harjyn tapsaň gitmäniň hacı parizany eda etmäniň sawaby köp hak emrini tutmanyň emrin tutman ýören günäkär bolar. Bul wagtda gitmeklik öktegin boldy, bende ezmaýyşda mudam sin boldy. Gitmän galsaň hak alynda min boldy, el gelip gitmedi günäkär bolar. Bul wagt kanun çykyp paýlandy şöýle, näme paýlandy? Hajyň sähmi paýlandy. Söze gulak koysaň bar muňa hile, aydanım etmeseň özüňde gile, hakdan gile tutan günäkär bolar. Hawa, kimden gile tutan? Hudadan gileden günäkär bolar da. 34 welayet bu Afganistan, Türkmenlere weten goýa Gülistan. Hawa, abatlasaň bolar bir bagy bostan, weteni söýmedik günäkär bolar. Her kim moglak çapçak bolsa weteni, alasmandan gaýyp düşer satani, aram goýmasalar hak diýip ýatany, Allah'nyň alynda günäkär bolar. 364 ulus warlygy, hemme zatdan ähim islam ýollugy, onsoň ardyşy bar etseň gullugy. Gullugyň etmedi günäkär bolar. Kimin gullugyna? Hudaý Taalanyň bendeçiligine. Hudaý Taalanyň gullugyna, Hudaý Taalanyň emri şol. Hubbul vatani minel iman. Vatany saklamak, dini saklamak, namy saklamak Hudaýyň emri. Şonu sen saklap bilseň Hudaýyň gullugyny etdiň bolýar. Saklamaly vatan dinu namasy, şöyle geldi peýgamberiň namasy, ýogsam agyr bul umurun kämesi, bul hyzmatdan gaçan günäkär bolar. Yine geldik biz awal maksada, hac gurrunun goýup gaýtdyk paksada, endi ýol almaýda maýda aksada, hakykat aýtmady günäkär bolar. Bir ayagym çolak lengeç ýörermen, gystanmasam ahir menzil jaýa bararmen, gören bilenimden habar berermen, dogrusyny aýtmady günäkär bolar. Haçtahmy paýlansa her welayete, gidip bilmedikler galýarlar çota, soň şol sözlerini götürdüm hata, hakykat aýtmady günäkär bolar. Her welayet merbutasına paýlasa, nüfusyň ýüzünden sähmin jaýlasa, akly barlar muňa pikir eýlese, pikir eýlemedi günäkär bolar. Nüfusyň ýüzünden paýlansa sähmi, ýetse gerek muňa herkesiň. Nüfusyň ýüzünden paýlansa sähmi, ýetse gerek muňa herkesiň pähmi, haj tawabyn etmek rukunlen ähmi, bul rukny bilmedi günäkär bolar. Tezkire almasaň nüfus bildirmez, nüfusyň kem bolsa sähmem aldyrmaz, sähim aldyrmasa hajam kyldyrmaz, bul zady bilmedi günäkär bolar. Nüfusyň kem bolsa sähmem az ýeter, şül hajatjak bolsaň näçe ýyl öter, näçe ýyl ötinçe ajal hem ýeter, gystanyp gitmedi günäkär bolar. Farzy gija goýmak ullakan guna, kebire gunadan hak bersin pena, bul zatdan tövbe edip edek aýdalyň sena, bul zady bilmedi günäkär bolar. Baş rukun islami bir jaý etmeseň, eliň gelen bada haja gitmeseň, Hudaňy hoş edip mundan ötmeseň, malyny gaýgyran günäkär bolar. Yani bir adam haja gidip gelir, yani pul tapsa, şoňa kuwat tapsa we öde hajdan gelinçe ýerine ýerine pakada goýup bilse, öde gelinçe ýerine. Şol adam men garyp düşerin diýip, hawa köp adam mesela poljak diýip gaýgyryp ketmese, ana ondan soň Hudaý Taala ol adamyny bizar bolýar. Hudaý Taala onu öz nefsine tapşyrýar. Hawa. Ol adam soň başga kim günäkär bolýar mena hal işlersiňiz. Haç sähmin köpeldiň tezkire alyp, wetene şärik bolgar ýaş bolyp, mülke ýe çykyn kawm hyş bolyp.
Hümmetin belen tut yerinden galip, hümmetin pes tutan günahkar bolar. Nüfusun köp bolsa, haç ansat bolar, waglaşsan hukugun ellerine gelir, bul zatlarını pikri açıklar biler, pul tapıp gitmedi günahkar bolar. Tezkire al sagir kebir bariňiz, din millete hizmet böyle kariňiz, haz tawabın etsin dost diýaryňyz, hizmetin gyn gören günahkar bolar. Temmelligi goýun çykyň meydana, temmellik cepadyr bulşaryn jana, ziyaret etmeli kadir subhana, hümmetin pes tutan günahkar bolar. Tacanın da barça etmeli zori, nesibe Allah'dan özünün kari, tezkire almanı etmenler ari, tezkire alsa eger kışlağın bari, köşüşün etmedi günahkar bolar. Her cehetten munun sahmi kan bolar, nüfusun köpelden bulzadi biler, her kim mislan vaqta ziyaret kılar, köşüşün etmedi günahkar bolar. Hemme yerden sen nüfusun köp bolsa, hacca gitmek müşkilatı dep bolsa, urun meni onsan halklar çep bolsa, sevap bolar sözüm halka nep bolsa, sevap aktarmadi günahkar bolar. Yekabul del tezkirenin mefadi, her yerde tanıdır adam zadi, vatan bolar sana her kaysı vadi, mefadın bilmedik haruzar bolar. Khasa hizmet etmek khasın işidir, ama hizmet etmek amın işidir, bul zatlarını bilen kavmin pişidir, bunu derk etmedik, bunu derk edenler bize yar bolar. Tezkire al şarik bol, tezkire al şarik bolsan millete, yani millete şarik bolsan senem, tezkire al başka bir milletten bolmasan. Şehir çıksan kalmıyorsun Allah'ta, zira adam hiç kalmıyor zillete, bunu derk etmedik sergerdan bolar. Şehir çıkacak bolsan tezkire gerek, hacam edecek bolsan tezkire gerek, bul zatların barın bilip dur yürek, bul zatlarını bilen bize yar bolar. Ayallarım gidecek bolsa Beytullah, çağıran vaktinde hanayı Allah, juwan bolsun garry zat tapan pilla, üstüne farz bolýa, gitmese ziyaret günahkar bolar. Garip kallyk üçin çyksaň sapara, garip güzerana bir zat tapara, bi gorky bi herat her yan çapara, bir kesbi tutmady günahkar bolar. Gep galmady öz öýünde ýetana, şol wagtda hiç bir talap galmady biraderler. Mezdinler galapin hariç girip ýetir her ýere güzeran üçin. Şarik boljak bolsaň aziz watana, 10 ýaşyndan ötüp akliyetene, bul bir senet öz ýanynda bar bolar. Sagyrlaram alsyn nüfusun, sagyrlaram alsyn nüfus kan bolsyn, ýani şu tezkire alsyn kiçikette nüfus kan bolsyn. Kiçiklerem kettelere san bolsyn, sahmimiz köpelip halka jan bolsyn, islam pillan haj tawaby bar bolar. Gitjek sahadyňda teýär bolup durursaň. Harcı tapıp gitmen galan şol jaya, onun tamam eden işleri zaya, kıyamet günne edip bakar Hudaya, gamında bolmady günahkar bolar. Bolman ölsen ziyaretin gamında, ölüň bolar kafirlerin deňinde, rahat uhu bolmaz kabryň tamında, muny derk etmedik günahkar bolar. Gara, ölüň bolmaz bolar kafirlerin deňinde diýik. Ýa aýtdyga, soň ýerinde aýdyp berdi. Bana şu aýdyp berjek bir adam eli gelip durup diýerde, hacı aýlanyp gelir ýanak harjy tapsa, öwre gelinçe üýünde dem ýer ýanak napakada şoňa goýup gitse bar bolsa. Ana şonçalyk kuwat tapsa, ondan hiç gap ýan dursunda. Soň hacı gitmen ölse şol adam, ertegden bir gün gider, ýa-ni ýa-soň köýl giderin diýip, zadym köpünden soň giderin, her hiç zat bu baý bolam ýok diýip de, ýöne kuwaty bolsa ýetse şonuňda. Ana şu wada gitmen ölse şoňa Allah Taala şöyle öýde aýtdy, Allah Taalaň kitapda gördüm, kitapdan ben aýtýan kitapda görmän gep paýdam ýok diýip de. Hawa. Soň Allah Taala şöyle etdi, şol adam diýär, hajatman ölen adam eli gelip durup, ya Yahudi bolsun ya Nasrani bolsun, maňa gam kim diýdi Allah Taala? Hawa. Soň Allah Taala gam kim bolsa, ýani Allah Taala onu öz nefsine tapşyrsa, noktany boýuna çolosa, götünden başyny açdyn bolýardy soň. Meydanlara gara payın alıp dur, her taraftan ona kömek gelip dur, bul zatlarına aklı barlar bilip dur, uğrunda bolmadı günahkar bolar. Dünyan tapıldıkça yüreğin,
Dünyan tapıldıkça yükün ağırdır, ağır yükten yana arkan yağırdır, hakalında ak yüzlerin bağırdır, buldadı bilmedik ama kör bolur. Dünya iki rakam halalu haram, dünyanın yokluğu sinamda yaram, bolup dur her günde bir rakam çarem, kanaat etmedik günahkar bolur. Yani böyle etmem bu fakirime. Hava dünya yaman huwa dünya haşa etiyorduk yani tahvilen yok endipta. Hem nesibe Allah'dan da kısmet de bul. Bir adam Bible diyen bulunmuyor, bir adam garip olun diyen bulunmuyor. Yöne hava halal çapacak olmalı da. Mızık nefsin gedirip harama da çatmalı da haberdar bulmalı da. Haram devletin öyle cana bela donun öyle. Dünyanın harap oluyor. Haramdan devlet tapsın da. Hava dünya iki rakam halal o haram dedik de. Halal tapan halali yernanını halal zadın öde ottan necat verer onun canını eyesin canı urudakın odan necat vermeli halal devletin öde. Sahavetten sahilara sanını eltipte girmedi günahkar bolur. Halal tapan halali yernanını halal ottan necat verer canını. Sahavetten sahilara sanını eltipte girmedi günahkar bolur. Halal ise kabul bolur namazi haramiyen berer özüne bazi ol özüne aldar başka hiç malda bilmiyor. Kıyamet gün onun kış bolar yazi halal nanimede günahkar bolar. Haram zaten umid etse sevabi haram zaten umid eden sevabi kafir bolar bul sözlerin cevabı. Mun mertebe etse hacca tavabi sevap umid etse günahkar bolar. Haramlığın bilip sevap aktarsa, roza namaz okuyup beytilla barsa, sevaptan derek yok haşara tursa, haram zat kazanan günahkar bolar. Halal tapmak, halallamak devleti, ansa diştel koşiş etmesen gati, da tapsa bolacakmış, ya da tapsa bolonmuş barçanın çoti, haberdar bolmadı günahkar bolar. Merdemin kanundan cemlenen devlet, onu dünyam dime özüne sevlet, on yani devleti şemale pevlet, ödüp zat kazanan günahkar bolar. Merdime zulmedip cemlese zadi, onu zadım dime duzakın odi, pelanı vay deyip çıksa da adi, merdime zulmeden günahkar bolar. Gariplerin kaldırmasa yapagın, üzen adam bolar rehmin sapagın, göterer özüne duzak kapagın, gariba zulmeden günahkar bolar. Garibin kanını işte payp bilen, onun ömrü ötür bir mün hayp bilen, başını alsan bolur onsan sayp bilen, garib kanın soran günahkar bolar. Gariplan damarına paypı sokuğli, mitirna ondalar halı dokuğli, gördün mü ol biçareler çakıgli, bödüp dünya tapan günahkar bolar. Ondalar amnakta görün yok, ondalarım nokta gözü görün yok, ala nırktan neşe halı beren yok, buldatlarını bul dünyada soran yok, ahirette veli giriftar bolar. Huda devlet verse bahana joy bol, ey merdi Huda, ey juvan, ey imandar, ey musulman. Huda devlet verse bahana joy bol, insaf adaletli hayırlı bay bol, Ebu Bekir, Ömer, Osman'a tay bol, ahirette veli Huda yar bolar. Gariba dokutsan bir mitir hali, ucurasın götür qaytar maşali, rahimdir insaptır şeriatın yoli, soragdır sualdır bendenin ali, buldadı bilmedik günahkar bolar. Merdim 20 dalar verse mitirine, sen 25 dalardan bir mitirine, pulun nakta ber, Polun nakt bermel hem bolsun goturuna, buldadı bilmedik günahkar bolar. Marda versen asıl zat ber arzanan, Sırat köprüsünde korksan lerzanan, garibi yağşı gorjigerden canan, hayır hasanat berivemdur bir yanan, garibi azar bolon günahkar bolar. Gözün tükme garipların öyüne, hava kömegin ayamaya su toyuna, yenidem. Hıyanat edama ayal gıydına, hıyanat ketteken günahkar bolar. Halklan damarından paypını soğur, günah adam bolsa ağrama ağır, sen götercek bolsan bolursun yağır, bul söze bolmasın yüzlerin bağır, bul zadı bilmedik günahkar bolar. Sakırtıga göğoyun sençe bolmuyor, ağız basıp
kan sormağı bilmiyor. Senin tayın qaydıp dünya gelmiyor. Garip kanın soran günahkar bolar. İllerde başlık yok bunu bilmene. Böyle betirip beni melamet etme. İkrar bulun o bende Huda. Hey hey hey. İllerde başlık yok bunu bilmene. Rahimli mesul yok haber almana. Gariplan başına sahip olmana. Vah peygamberimiz gerek şüphilen. Ömer Osman gerek şüphilen. Garibe bet gören günahkar bolar. Özün bolsan boldu başkaları ölsün. Bayagalar badilerin etken. Badilerin ölüne tartamam. Hava. Hem özün yanaktan hem menden yaşlar diýmem üçin de adulak jengil bir şagal däldi. Özün bolsan boldu başkaları ölsün. Halkların hemme zady bir saňa galsyn. Magrypdan maşryga öz eline gelsin. Bul niýetde bolan günahkar bolar. Paýt sokup gurutdyň halkyň damaryn. Qarzdar edip döwdüň garip kemerin. Sen gaýry ýaşatdyň ýaşan ömrün. Halkyň ganyny soran günahkar bolar. Nira gitti peýgamberiň sözleri. Görmesin şol wagt gözleri. Goýartama eger bolsa ölleri. Siz biler şöyle ýörmäne. Birek ýyp ýörmäne. Bul zady bilmedik günahkar bolar. Nira gitti Hudaň senden haýyşy. Allah'ın haýyşy senden nira gitti. Peýgamberiň haýyşy, şeriatyň haýyşy, imanyň haýyşy, insabyň haýyşy, islamyň haýyşy. Ve senin hususanım öz cismi janyň haýyşy nira gitti senden. Sen öz janyňa kast etýärsiň şüphilen. Öz cismi janyňa öz göräňe düşman bolup durdyň bilseň. Düşmanlygyň şol. Eger özüňden habar almasaň, garipler razy etmeseň, hoş etmeseň, ganyny sorsaň, rahmet etmeseň, senin jany cismi janyň dowdaga barmaly. Muny bilmäsen içi günüňe edip ýörseň, dünýä tapsam boldy diýip. Soň janyňa düşman boldyk dämil göräňe. Ertekün ýanmal diýersiň sen onu oda. Nira gitti Hudaň senden haýyşy, musallat etmezmi onsaň daýyşy, men ýöregim maňa etýär kaýyşy, fakira zulmeden günahkar bolar. Osaň zalim çykýar diýmeň, merdimi öldürýär diýmeň. Halklaryň amaly harap bolmady Huda Taala hiç kim üstüne musallat etmeýär. Wagtki merdimiň amaly harap bolsa, niýetler harap bolsa, dine hyýanat, imana hyýanat, islama hyýanat bolsa, Allah Taala soňana şorakam bir üstüne bir apada musallat etmelde. Hatta şu hökümetin raýatyň niýetine ýaraşy hökümet Allah Taala berer diýär. Raýatyň niýeti ýaşymy, raýat rahimlimi, bir-birine rahmet ýörmi, ýöregi ýokamy, hawa halal ýörmi, adar bidar ýokmy? Hökümet mulaýym bolup hiç kim adar bermez diýär. Eger raýat mujise bolsa, raýat harap bolsa, raýatyň kalby niýeti aýlansa, raýatyň hawa amaly aýlansa, amal keji bolsa, Hudaý Taalaň alynda asy günahkar bolup Allah Taala onu şüberse bolsa, Allah Taala ona bir üstüne bir afet bir belaýnaga han musallat eder diýär. Onu urup ýenjip bammar edip her işe edip helak edip reswa eder diýär onu. Bazi hali berýän täzir şul rakam, olaryň zulmyndan tutar men ýakam, özüň aýt kıyamet bolar närakam, fakira zulmeden günahkar bolar. Garibiň üstüne nepbela çöktüň o. Diwal daşdan meter dağ bolup gopdyň. Fakiri 7 gat yerlere sokdyň. Fakira zulmeden günahkar bolar. Vay. Halka bir sataşdan ýazan ýok halky. Sen toruňa düşen bolýarlar gülki. Zora warlar aldy bu Afgan mülki. Bödüp bay bolanlar günahkar bolar. Senin toruň roza paýadan beter, çıtır maksim bolup janyndan geçer, ýöregi çýrüýüp levleri keper, bödüp nerse tapan günahkar bolar. Hawa. Çökeniň üstünden oýpanman otur. Yani şu kimin üstüne çöksen, men bilýän bir näçe adamlar gyslarlarda reswa etdim. Şu çök üstüne çöktüň, şonuň dağ bolup gopdyň şoň üstüne. Aslynda ýetir bagyryp biçare. Üstünde oypan var otursa oypan azar bolýarsan. Çökeniň üstünde oypan oturup nefsini getir. Nefsin gelip bolsa ýüregiň ýaklasa zulmyny ýetir. Garib azar bolan günahkar bolar. Bay. Gyrgynyň derçan todurup iş şekilde
Garibin çağına garıp pinillen çaksanam için suwun yok senin. Düş üstünden halkın kalmadı döndü. Halklar kalmadı döndü merdim retva buldu. Rahmet. Düş üstünden halkın kalmadı döndü. Et yon işin görüp işlerim yandı. Dünyada 3 saatten kim doyup kandı? Şu gözün hanatı kaçan doldu, kaçan doydu, kaçan boldum diyen adam var mı? Her kanca men diyen adamdır. Kanaat gerek, kanaat. Dünyada 3 saatten kim doyup kandı? 3 saatten hemen öldüğünü bile verin aytacak da böyle. Hava, Hudadan korkmadık, günahkar bolar. Hava. Aydan pulun bermen harid aldırdın, elini serdirip, el serdirip garipları öldürdün. Gedaydana beter ettin merdim sen. Hem sen hırmatın edecek, hem sana geday bolacak işinde. Zalimligin nahayatta bildirdin, garibi ağırdan günahkar bolar. Allah Teala aytıyor. Es-sadaqatu lil fuqara vel mesakin. Men baylara zat verdim, ganilere zat verdim. Hava gariplere nafaka vermek için. Gariplere sadaka vermek için, hayrat vermek için. Sana da Huda verdi şonu. Nereden sana? Es-sadaqatu lil fuqara vel mesakin. Garib ve mesakinlere kemayin de vermeliyin sen. Hava ucurasını kummat vermeliyin. Mana bu zekatından dip vermeliyin. Mana bu hayratından dip vermeliyin. Näse çörüpsün tekrar kardan aslında çıkarmaliyin şonu. Şunu yettemin sen. Sonra sana ala musulman senin hiç musulmançılığa kemin yok senin. Ödün ayda otursun da. Mana kemin şunu eger sen şunu yette bulmasan. Berasan bir zat kummat yazarsın, garibi öldürüp görün gadarsın, bir gün bolar hali sen hem tozursun, garibi tozduran günahkar bolar. Merdim bir alsan bağrın astına, bağırdıkça lenger birsin üstüne, uruşta birsin hükümetin destine, ol fakir gelmiyor gaydıp estine. Garibi ağırdan günahkar bolar. Bay. O zaman hükümetlerim ya bir soruyanın giyletmesin de son bir garibi çarani bir ışanmasın da şun bir sorumarsa kişettiğine mahire. Hatta Huday Teala aytıyor. Kardalık iki rakam diye Allah Tebarek ve Teala. Bir var niyetin harap edip vermeyecek ol, iyicek ol ve halkın hakkını diye. Bunu kıyamette men alıp birin diye. Eğer zat kıyamette tilla kumuş pul yok o yerde. Nerede alıp verecek Allah Teala? Hava kardarın sevabını algıdarı alıp verecek. Vakti ki kardarın sevabı tükense algıdarın günahsının üstüne koy verecek. Allah Teala şöyle onu razileştirecek, telleştirecek onu. Ve bir rakam var diyor garip. Ol güzelana eğer almasa, iymese hava onda şu çağları aç kalacak. Hiç tadı yok. Kardan yan yüreği çiğip dur verecek yüreğinde. Tapsa verecek koyacak der. Ana bu adam eğer kardan verilmen ölse olsa kıyamette men özüm verip birin diyor Allah Teala. Özüm kömek ederim diyor. Onun sevabından kim eltmerin diyor Allah Teala. Bir şahlı koyun, bir şahsız koyun sesi Allah Teala şol şahlının şahsıza giydirip onu bir şahlını şahs verip onu sütürüp hakkını alıp verir diyor. Ondan sonra bir rahim diyen bir zat var Allah Teala rahmet diyen. Yan aytdım ama zat tapsan bahane joy boluyor. Şu bahane joy bolmalı bay halkı. Her zat bahane edip verip durma tekrar kardan çıkaracak olup da. Ondan sonra bir adam kardıdar bolsa, şu kardıdar olan adam eğer şu pul tapıp vermen yurta zatı bolsa satıp verir zat nesesi o da bolsa, şunun mardası ol bul nesesi bolsa üyünde kardan verir yani. Öyle vermen yurta kıynap bilgeçle, ol baya zulüm oluyor, algıdara zulüm oluyor. Onun okuyun namazı tutan rozası, için estağfar, doğası kabul ol, musulmançılık kabul olmuyor diye. Ta kardan verince. Peygamber medaydan ha. Ama ne mi diyen? A'udhu billahi minen nari ve deyn. Hudaya faka perverdigara. Şul deyn bilen duzaktan necat verdiğine Peygamberimiz. Şun diliyor eken. Deyn bir kahrı Huda ol, yakşı zat değil onu. Bilyen adam dakika saklayabilmiyor. Yöne veli diyor. Yöne veli güzeranda tapman beribilmen. Yüreği bercekte kıynanıp, ödem şerim edip, helak olup bilen halatında bolsa. Şol bayın öde, şu algıdarın öde sabretse, şuna rahmetse, şuna azar vermese diyor, her gün doğuyup bassa, şu algıdarın kança algısı bolsa garibin üstünde. Ama şonca näsani günde sadaka veren yan soğuğa bagarar diyor, sadaka veren yana. Bu näseler fikir etmeli de. Garib azar bolmalılar, onu derru. Helen satıp ver, yerin satıp ver diyen dalın o halka. Şun saynirası bolup alacak bolmaly. Biraz enda masanegim hava sahawetten geçmeli. Biraz rağmen zekatından geçmeli. Biraz rağmen mesela kast edip vermeli. Biraz rağmen garaşmaly.
ikişetten sowaba kazanjak bolsaň hemme hakyň onuyor. Hemme de gündeş algyň bar algyňa sadaka berip beren sowaby bolýar. Öwretmen isen sen hilmi aýtmaýyn. Tapan zadyň bar merdimin gany, senden razıya däl merdimlen kani. Aýt kimden galmapdyr yalan çypany, garyba agladan günäkär bolar. Bödüp tapan haram malyň zekady, kabul bolmaz galar zekadyň ady. Zekat berdim diýip eýleme şady, garyba zulmeden günäkär bolar. Namaz rozan hajyň sawabyň ret bor. Namaz roza haj sawabyň ret bolar, haramlyga kabullygyna set bolar. Şu haramlygy malyň seniň kabul bolanyna goýmaýar. Alny perde bolturmaly set ba manay perde. Aylanyp laneti üstüňe geler, halkyň ganyn soran günäkär bolar. Insap bilen tapsaň rahmet edip halka, diýseň ya Allahu sen meni yalka, muhabbet etmeseň 4 günlük mülke, cennet ol adama intizar bolar. Gunaňy gaýgyrma halk hakyn gaýgyr, hakdar hakyn alsyn bazarda gaýgyr, möhtaç garyp tapsaň nanyňa çagyr, ahiretde islam zadyň bar bolar. Sawab edip agla, tawbe edip aglasaň geçiler gunaň. Tawbe edip aglasaň hemme gunaň geçiler. Günah geçilmeli, emma haqqyl abd geçilmeýär, halkyň haqqy. Hawa, zulm edip alanmasaň, zulm edip ýemesaň, gummat biten bolsaň, ardan beren bolsaň, ana bul geçilmeýär kıyamet günde. Tawbe edip aglasaň geçiler gunaň, halkyň haqqy şerapla wa tuzina, bul zatlardan weli hak bersin penaň. Bi namazlar bilen jaýyn nar bolar. Aklyň bolsa garypdan gork garypdan. Sen yetimle gariptan gork. Dul heleyden, dul hatından, hawa göz ýaşyldan gork sen. Aklyň bolsa gariptan gork gariptan, garat bolma ol şeytana piripden, boljak bolsaň basiratla aripdan. Gariba zarlaryň jaýy nar bolar. Gariba zulmetmek Hudaň gazaby. Ol zalim görmeli güýçli azaby, açykdyr alynda dozahlaň baby, aýda yanmaz. Ayt oda yanmaz mı? Hawa. Ayt oda bolar mı? Ayt oda bolar mı canlynyň tabi? Canly jandan oda tabi taqady bolar mı? Garyba zulmeden günäkär bolar. Garyba näme diýdik? Garyba zulmetme Hudaň gazaby. O zalim görmeli güýçli azaby. Azabyn elim diýär Kur'an şerifde. Açykdyr alynda dozahlaň baby. Aýt oda bolarmy canlynyň tabi? Şimdi janybar dema tabi bolmaýar. Jandar oda. Taqady bolmaýar. Garyba zulmeden tarumar bolar. Musulmanlar garyplaryň göz ýaşy, eri derdaglary sindir ardaşy. Garyba zulmeden zalimiň işi, hakka zabi oňalynda bar bolar. Garyba kömek et yetimi güldür. Garyba kömek et yetimi güldürseň, eger bedbaht bolsaň sen meni öldür. Bul sözlerimi eşdip telefona aldyr. Ýöregiň düşýre bul bekar bolar. Ýöregiň düşýre bul bekar bolar. Ana endi bu aziz musulmanlar eşitgüçi doganlar eklenýän şiirde gulak eklenýän şiirde näme diýipdir? Eklenýän şiir eşitmän uramyny eşitgän bilen maksat hasyl bolmaýar. Eklenýän eşitsen ol munyň ilhamiýeti bolýar, kömekçisi bolýar. Andan soň hasylyň pikiriňe aklyň açylýar. Allah taala hem